Ýeňilje hediýe bir tarapdan täze. Bilen özüňiz bir her ahundan bir däne sowgat. Saçda goýum ýa ahunlara bereýin. Ahunlar Eýde näme maslahat? Maslahat özüm bilen. Size beräýin. Ha boljak da. Ahunlar Erahil. Erahil bir hawa. 20 koýupdy. Ya 20 ha. 18 da ola. Boljak. Ha, bolýar. Ha, okey. Efendim, rahatla derhane sever. Ah, derhane bana o. Bolýar. Bar, Allah'tan Salat sever, amin. Allah. La. اللهم يا هادي المضل Ne. رحمك ربنا وفقنا لطاعتك واتمم İlahi. Allah'ım. Bolýar. Bereketli bolsun. Sana olsun, adıma sen açma.